Salam mehriban vatandaşlar. Nägileligimin garşylygymyň haýsy birinden aýdyp başlaýyn. Haramhor Berdimuhammedowyň häkimligi eden döwründen şu neçeni halkymyň kördehin bolanymy, hastanalarda yeterlik medikamentleriň bolman, döwrebap doktorlarymyň zat galmadan hastanyň ýüzüne seretmeýänligindenmi, garrylarymyň zamanyna halal zähmet çekip işläp, pensiýa çykanlaryndan soňra ujypsyz pensiýa bilen ölmezöde güzeranyny dolaýanlarynymy, çağajyklarymyň orta bilim almak üçin gidýän mekdeplerini galamdan başlap klaslarynyň boýalaryna çen enatalara almaga mejbur edýänlerini, ýokary bilim almak üçin 50-60 000 dollar berip uniwersitetlere girmäne mümkinçilik bardygyny, girenden soň bilim almanyň ýerine çärelerden çäre gatnadylýanymy, dogulmak zatka, ulalmak, okamak, ýaşamak hemme zat zatka bolup bu döwürde. Eliňizde bolsa demalýanymyz üçin hem pul sorarsyňyz siz. Ýöne inni besdir. Bu bolup geçýän zatlar etimizden geçip sünkümize ýetip başlady. Akmak ýol başçylar. Siz iddialy ýaşlardan gorkýaňyz. Tejribämiz pesrak boldy. Bir näçe deň duşlarymyzy allaw ýoly bilen toruňyza düşdiler. Gatygynan ýaz. Demokratik döwlet nirede? Siz bizi gollamagyň ýerine bizi böwet bolýaňyz. Biziň sizden akylly bolmagymyz siziň degnaňyza değýär dälmi? Haramlar. Biziň ýaragymyz biziň aklymyz, pikirimiz, bilimimiz bolar. Siz ýurduň içindäki ujypsyz halka gorkuzyp saklap bilersiňiz. Emma biziň ýolumyza inni böwet bolmarsyňyz. Ýaşlygymyzy, zehinimizi, mertebämizi inni size ezdirmeriz. Halk hem okudan açıldı. Sizin şantaj etmek ýaly iň uly ýaraňyz inni bir işe yaramaýar. Biziň enatalarymyz sizin zehininiz, sizin rejimiňize boyun bolup ýaşan üçin biz bugünkü günde biz onuň jebirini çekýäris. Ýöne biz öz çağalarymyza, agtyklarymyza demokratik döwleti peşgeş bereriz. Geljekde her bir adamyň ýüregine beslen arzuwuna ýetmegini, islam zadyna golunyň ýetmesini, bagtly, agzy bir parahat ýaşamasy üçin biz bugün türkmen halky, türkmen ýaşlary bolup birip, agzy bir bolamyza alyp bolmajak galanyň ýokdugyny size subut ederiz. Haramguly Berdimuhammedow, sana prezident diýmäne namys edýärin. Gümmol, döwlet adam üçindir. Köňüller, yürekler bir bolup başlar. Tartsa ýygyn erer topraklar daşlar. Bir suprada taýýar, kılınsa aşlar. Göteriler olyk baly türkmeniň. Öňe, öňe, diňe öňe.